Assalamu alaikum dostlar, Xanogul Media kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz biraz din arada. Müslümanlar terörist mi? Elbette, bu soru İslam cemiyetine soramang sansıqlıqtığına menem düşünýärin. Ýöne 25 ýaşyma içinde dünýäniň türlü böleklerinde, meselem Ýewropa döwletlerinde ýa-da Amerikada ýaşaýan wagtym maňa sorulýan sorularning biri de musulmanlar teröristmi? Kontrol mediýanyň saýasynda diňe görkezmek istenýän zatlary görüp, dogrulardan bir habar ulalan Amerikaly çağalaryň maňa beýle sorular soramagyny bir näme düşünsem-de, Orta Aziýaly bir hökmünde bu sorulara giňişden jogap bermäne synanşýardım. Dinlen aram o diýen gowy bolmasa-da çağalaryň sorularına jogap tapyp bilýärdim. Emma jogabyny hiç tapyp bilmediğim bir soru bolsa, näme üçin bu döwletlerde jinaýat ýüze çykan wagtda jinaýat eden adam musulman bolsa terörist, egerde däl bolsa bir däli ýa-da jinaýatkar hasaplanmasy. Gaýtalaýaryn. Näme üçin ol döwletlerde bir jinaýat ýüze çykan wagtda ol jinaýat eden adam musulman bolsa terörist, egerde däl bolsa bir jinaýatkar hökmünde görülmesi. Soruň jogaby ýönekäy. Birinciden islam garalamak, ikinciden özlerinin üstünü hataplamak. Din hakynda sorasaň, jogapsyz ýa-da jogabyny tapmaly sorular ören köp. Meselem, näme üçin Türk jemgyýetindäki şeriat isleýän adamlar Saudy Arabistanda dälde gidip Ýewropada ýaşamak isleýärler? Ýalňyş öwrenilen din gaty hopludur. Şonuň üçin dini men bilýän diýenlerden dälde diňe kontrolly döwlete bagly guramalardan ýa-da dogry maglumat berýän kitaplardan öwrenmeli. Maňa sorasaňyz, hemme kişiniň dini öwrenmegine hem gerek ýok. Iň esasy dini öwrenmän, dini ýalňyş öwrenýänleri we öwretýänleri durdurup bilseňiz hem ulakan peýda etdiňiz olar.